Indi geliň göreliň musulman doganlar Kuran Kerimde we hadysy şeriflerde Aksa mesjidi barada näme diýlipdir? Musulmanlar üçin Kudüs şäheri we Aksa mesjidi näme diýmek, nädereje ähmiýetli? Täzeden ýatlap geçsek, Aksa mesjidi Palestinaň Kudüs şäherinde ýerleşýär, Aksa diýilýär, Beýtul Makdisde diýip atlandyrylýar. Allah Tagala mübarek kitabymyz Kuran Kerimde Aksa metjidiň adyny tutup, ol ýerleriň mübarek ýerlerdigini, mukaddes ýerlerdigini habar berýär. Isra surasynyň birinji aýatynda Allah Tagala aýdýar, Subhanellezî asra bi abdihi leýlen minel mesjidil harami ilel mesjidil aksallezî barakna hawlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semi'ul basir. Bir gijede bendesini, ýagny Muhammet sallallahu aleýhi wesellemi aýat mugjyzalaryndan käbirini görkezmek üçin Käbeden, Mekgedäki Käbeden, Kudüsdäki töweregi mübarek bolan Aksa metjidine äkiden Allah ähli kemçiliklerden päkdir, Ol ähli zady eşidýändir, görýändir diýýär Allah Tagala. Allah Tagala bize şul aýatda Isra we Miraç wakasyndan habar berýär. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemi Käbeden töweregi mübarek bolan Aksa mesjidine äkidendigini habar berýär. Ulamalar diýýär, Aksa mesjidiň, Kudüsiň mübarekligini, ähmiýetlidigini, gadyrly ýerdigini görkezmek üçin diňe şul aýatyň özem ýeterlik diýip aýdýar delil hökmünde. Ýene-de musulman doganlar Aksa metjidiň üstünligini, fazyletini görkezýän delillerden ýene biri Yslamda ybadat maksady bilen gidilýän üç sany mukaddes ýerimiz bar. Şoň biri musulman doganlar Mekge şäherindäki Käbämiz, ikinjisi Medine şäherindäki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mesjidi we üçünjisi bolsa şu wagt gürrüňini edip oturan Kudüs şäherindäki Aksa mesjidimiz. Bu barada Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden Buhary we Muslimde Ebu Hureyre radiyallahu anh'dan rivayet edilen e, hadisde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär: La tuşaddu rihal illa ila thalathati mesajid. El-Mescidil Haram we Mescidil Rasul sallallahu aleýhi we sellem we Mescidil Aksa. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär: Şu üç metjitden başgasy üçin ybadat maksady bilen ýük baglap ýola çykylmaz diýýär. Ýagny ybadat etmek maksady bilen goşuň golamyňy alyp gidilýän üç sany metjit bar. Olar diýýär Mesjidül Haram, ýagny Käbe, Mesjidül Rasul, Medinedäki pygamberimiziň mesjidi we Mesjidül Aksa, we Aksa mesjidi diýip aýdýar. Ýene-de musulman doganlar hadyslarda Käbede, Medinede we Aksa mesjitlerinde kylynan namazlaryň sogaby adaty metjitlerde kylynan namazlardan esse-esse köplügi habar berilýär. Rawal Bazzaru we Tabarani min hadis Abi Darda radiyallahu anhu Es-salatu fi mesjid Es-salatu fi mesjidil haram bi mi'ati elf salah Wes-salatu fi mesjidi bi elf salah Wes-salatu fi beýtil Makdis bi hamsamiýeti salah. Kalel Bezzar isnaduhu hasan. Bezzar we Tabarani rahimehullah rowaýat Allah ikisine-de rahmet etsin rowaýat edýärler we Bezzar Allah oňa rahmet etsin bu hadysyň isnady hasan diýip aýdýar. Ebu Darda radiyallahu anhdan habar berilýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Käbede kylynan namaz 100000 namaza barabardyr. Meniň mesjidimde, ýagny Medine mesjidinde kylynan namaz müň namaza barabardyr we Beýtul Makdisde, ýagny Aksada kylynan namaz 500 namaza barabardyr diýýär. Ine musulman doganlar, Mekge we Medinämiz musulmanlaryň elinde, emma şu hadyslarda öwülen bu musulmanlar üçin üçünji mukaddes ýer bolan Aksamyz Jöhitleriň elinde. Ýaňky diýşim ýalakka islese açýarlar, islese ýapýarlar. Bir görseň ýaňky diýşim ýalakka aýakgaplary bilen jöhit esgerler gezip ýör. Aksa mesjidiň içini hapalap, musulmanlaryna hüjüm edip, hawa gynansak-da, üçünji mukaddes mesjidimiz käfirleriň elinde. Aksa mesjidiniň ähmiýetini üstünligini görkezýän delillerden ýene biri musulman doganlar, Aksa mesjidi ýer ýüzünde Käbeden soňra gurulan ikinji mesjitdir. Buny nirden bilýäs musulman doganlar? Delilimiz näme? Delilimiz Buhary we Muslimde Sahaba Ebu Zer radiýallahu anhyň rowaýat eden hadysy. Ebu Zer radiýallahu anh diýýär, Kultu ýa Rasulallah, eýýü mesjid wuzi'a fil ardy awwal? Diýdim diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme. Ebu Zer radiýallahu anh diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden soradym diýýär. Dünýäde ilkinji mesjid haýsydyr? Allah Taala ybadat etmek üçin, Allah Taalany tewhid etmek üçin, Allany birlemek üçin gurlan ilkinji mesjid Haýsydyr diýip soradym diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Kal, el mesjidul haram. Mekge şäherindäki Käbedir diýýär Pygamberimiz. Kal kultu summa eý, ondan soňra Ebu Zer diýýär, diýdim diýýär, ondan soňra haýsy? Kal, el mesjidul Aksa. Aksa mesjidi diýip aýtdy diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Kultu Ebu Zer diýýär, soňra ýene diýýär gaýtalap aýtdym diýýär, Kem kana beýnehuma? Ol ikisiniň arasy näçe ýyl diýip soradym diýýär. Kal, onda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Erbaune sene, 40 ýyl diýip aýtdy diýýär. Diýmek musulman doganlar dünýäde Allah Tagalaga ybadat etmek üçin gurlan ilkinji öý, ilkinji mesjit Käbe eken. Ondan soňra gurlan ikinji metjit haýsy eken? Aksa mesjidi Kudüs şäherindäki we arasy diýýär 40 ýyl diýýär. Ýene-de musulman doganlar, Aksa mesjidi barada bilmeli zadymyz, namaz parz bolanda başda musulmanlar namaz kylanlarynda ýüzüni Käbä däl-de Kudüse, ýagny Aksa mesjidine dogry öwrüp kylýardylar. Ýagny musulman doganlar, Aksa mesjidi biziň musulmanlaryň ilkinji kyblasy. Buny nirden bilýäs? Delilimiz Buhary we Muslim hadys kitaplarynda sahaba Bara radiyallahu anh aýdýar, Salleýna ma'an nabiyyi sallallahu aleýhi we sellem nahwa beýtil Makdis sittete aşara aw seb'ate aşara şahran diýýär. Diýýär, Bara radiyallahu anh Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen namazda diýýär, ýüzümizi Kudüse, Beýtul Makdise öwrüp diýýär, Hawa, 16 ýa-da 17 aý namaz kyldyk diýýär. Soňra diýýär, ýüzümizi Käbä tarapa öwürdik diýip aýdýar. Ýene-de musulman doganlar, e, Mesjidi Aksaň fazyletlerinden bilýäňiz, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ömründe hem pygamberimiz üçin hem hem musulmanlar üçin möhüm wakalaryň biri Isra we Miraç wakasy. Biziň hadys kitaplarymyzda Sahyh hadyslarda habar berilýär. Isra barada Kur'an Kerimde geçýär, ýaňky okan aýatymda. Allah Teala pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi Burak diýilýän, hawa, eşekden uly gatyrdan kiçi jandar bilen Mekgeden alyp Kudüse, ýagny Aksa getirýär. Şoňa Isra diýilýär, gije ýöreýşi. Şoň üçin Isra we Mi'raç diýýäs. Isra diýmek, gije ýöreýşi diýmek. Pygamberimiz ýaňky Burak diýilýän, hawa, eşekden uly, gatyrdan kiçi jandar bilen Käbeden niräk getirilýär? Aksa getirilýär. Ondan soňra Aksada iki rekat namaz kylandan soňra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagala öz gatyna ýedi gögüň üstüne göterilýär. Aksadan ýokaryk göterilme bölegine-de näme diýilýär? Mi'raç diýilýär. Şonuň üçin şu waka Isra we Mi'raç wakasy diýip aýdylýar. We Isra ýaňky diýşim ýalakka Kuran bilen sabit, Mi'raç wakasam sahyh hadyslar bilen sabit, sahyh hadyslar bilen habar berlen. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ömründe bolup geçen uly wakalardan biri we Isra we Miraç gijesinde musulman doganlar käbir wakalar bolup geçýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem pygamberler bilen görüşýär göklerde. We iň möhüm zatlaryň biri musulman doganlar şu wagt kylýan 5 wagt namazymyz Isra we Miraç gijesinde parz edilýär. Bilýäňiz yslamyň namazdan başga buýruklaryny Allah Taala ýerde buýurýar, ýerde parz edýär. We Jibril, Jebrail aleýhissalamyň üsti bilen wahyý edýär Allah Taala. Emma namaza gezek galanda musulman doganlar Allah Taala Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz dergahyna göterip, ýedi gögüň üstünde Jibrilsiz, Jebrail aleýhissalamsyz namazy göni pygamberimiziň özüne tabşyrýar, göni özüne parz edýär. We iň möhüm ýeri musulman doganlar namazyň ähmiýetlidigine, namazyň möhüm ybadatdygyna serediň. Allah Tagala namazy başda parz edende 50 wagtyna parz edýär. Emma ondan soňra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýalbaryp Allah Tagaladan dileýär ümmetine agyr bolmasyn diýip soňra bäş wagtyna düşürilýär. Ine şu wagt şu biziň okap ýören bäş wagt namazy musulman doganlar Allah Tagalaň gatynda ýedi gögüň üstünde Isra we Miraç gijesinde parz edilýär. We iň üns bermeli ýeri musulman doganlar Allah Tagala islese Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem göni Käbeden öz dergähine götermäge-de kadyr. Ýa-da Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gidende Käbeden Mesjidül Aksa getirilip, ol ýerden göge göterilip, emma gaýdanda ýene-de göni Käbä getirilmäge Allah Tagala Pygamberimizi getirmäge kadyr. Emma Allah Teala näme edýär? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ilki Mekgeden Aksa getirdýär, ol ýerden öz dergahine göterilýär. Ýene gaýdanda-da şol hilek bolýar. Öň Aksa gelýär, soň Käbä gaýdýar. Ine şu nämäni görkezýär? Musulman doganlar Aksa mesjidiniň Kudüs şäheriniň mübarek ýerdigini, gadyrynyň derejesiniň beter uludygyny görkezýär musulman doganlar.